Siz gıytgaça özüňizi tanıştyryp bilersiňizmi? Meň adym Ayna, familiýam Annaýeva. Men 1966 ýylda Lewap vilayatynyň Sayet etrawynda dowdum. 10 çağanyň iň körpüsi. Men Türkmenistanyň Milli Uniwersitetinde ýokary bilim aldym. Men 2 sanja göz çağam bar. 2000-nji ýylda Moskwa göçüp geldim. Şondan bäri Moskwada ýaşaýym. Gowy. Siz fason işler bilen meşgul bolýaňyz, eşik tikýäňiz, türkmen eşiklerini tikýäňiz we orsetde tikýäňiz. Soň ony nädip başladyňyz? Nädip haçan başlady we nädip başlady? Nämeler sebäp boldy? Min çağılıptım tikine höwesim bardy. Şu haçan başlady diýmände men aýdyljakan ýöne şu özüme bilip şu aňymda ol diňe tikin men şuna ulakdan höwesim. Ýuwaşlyk bilen şu höwesim esasy hünäre öwrildi. Häzir конечно buna şu tikinçilik buna şu основной işim şu. Ol Türkmen eşigi вообще Türkmen milli eşigi meniň esasy gowanjym. Ketene ol öýde dokkalym matta. Ol matany dokamak üçin gelin oýazlaryň elleriniň ýylysy, yüreğiniň söýgüsi, siňe şu matany döredemäkdi ketenine. Men wara şunça ýaşap şu Türkmenistanyň zerger ustalarynyň döreten şaý seplerine şolara deň bolan şaý sep göremok. Şoň üçin men wara şu ähli dünýä görkezesim geldi. Türkmeniň ketenisine, Türkmeniň nagşlaryna, Türkmen gelin oýazlarynyň döreten, Türkmenistanyň zergerlerine, zerger ustalarynyň şaý seplerine öz tikinmem şu современный şu döwre laýyk tikişimem sebäbi чтобы şugunka yaş olan özleri de höwes berip giýerýär eline. Biziň baýlyklarymız kän köp görnüş meselem her tiräň öz aýraty nagşlary bar, şu türkmen öz owalarynyň öz aýratynlyklary bar, öz dizaynlary bar. İnglis dilinde aýtsak. Şoň siz hem şonu görkezesiňiz elýä, gaty gurdat. Da, menim hem berenýän, потому что действительно gören adam höwes etdi. Şu pakazlarymyz böle Özbekistanda edimizde şu bizleriň pakazymyzdan soň Türkmenistan sizler iň gowsy diýip приятно menem bara beğendim. Özbekler diýdim ýa, başgalar diýdim ka. Özbekler, özbek, kırgız, kazak hemmesi bar diýene. Şonda Grand Prix даже birinji ýere men näme birinji ýer aldymmy desem, ýok sen Grand Prix aldyň diýip. Men beğendim şonda действительно häziram şu etnomoda diýip online показ boldy. Onda da bu ýere spesialny priz
yürüyte priz. Ol haçan bolly? Häzir aytyn 19 sentýabrda. Onda geçen yıl. Yok, ine şu yıl. Ha, şu yıl. Oy. O iyulda başla. 19 Iyul. iyulda, по-моему, да. Ha, Aha, iyulda. 2 ay olal. 2 ay olal. Da, 2 ay geçti. O şul industry, şul pudok diýil ýa-da türkmençe. Şu pudoga näme diýsek bolupdylar türkmençe? Ne fason diýilýär, inglizce fashion diýilýär. Türkmençe egineşik pudogu diýsek bolupdylarmy? Siziň pikiriňizçe? Ну, men fikrim duran, sen näme diýsen? Bolar da, главное, чтобы да. Я думаю, näme tapawdy ýok ýa. Orsetde näme diýilýär siziň şu industriýa? Fason diýilýärmi ýa men şonu bilemok. Дизайнерская одежда. Orsetde авторская дизайнерская одежда, да. Oy. Siz özüňizden hem şekiller döredýäňiz, ha? Meselem. Öňden galanlarym Yok, diňe özüňden döretdim. Men diňe öz döretýän eşigim tikýän. Diňe da şu döretýän eşiklerime şu особенно podium üçin diňe ketenden tikjek bolup çalışýan. Вот, очень ketene. Meni ýam bir näçe ýyldan bäri siziň edýän işlerinizi görüp gelýän we gowanyp seredýän her ýerde orsetde şeýle podiumda zatda ýürüýän gyrlar, oglanlar görýän soň. Gowy. Soň nik soragym siziň nesiller döredik gelýäňiz. Siziň alyjylaryňyz kimler? Meselem türkmen eşikleri orsetde tikýäňiz we siz şolar satýaňyz. Siziň alyjylaryňyz kimler? Türkmen eşigi kimler höwet edip giýesi gelýär? Bilmek isleýäs. Türkmen eşigi действительно ketene, вот aydınlıkla men diýen bu натуральный шелк, Oşum özüniň dünýäsi bilen agzyberlikde ýaşaýan adamlar. Dress code özü näde doğru aýtjak bolan. Bir ýerde kostyum giýmeli, bir ýerde birisi modna iş giýmeli. Вот творческий adamlar özüniň dünýä garaşy, özüniň dünýä garaşy bar adam. Şolar ýa в основном художники, в общем, актёры, певцы, танцоры. Şu bir hili sunatda işleyen adamlar köplençe. Men как бы aýtjak gel şu, diňe şu adamlar edip ýok. Ýaşam, 20 ýaşly gözlerim gelýär, 40 ýaşly gözlerim gelýär, 60 ýaşly gözlerim gelýär. Meditsina işgärleri var. Şu özüne kim bara вот ütkeşik eşkisi gelen adam diye. Потому что Türkmen eşigi filosofiyası вот köynedin gelen da вот sen yanlı köynek, men şu основное yanlı köynege современный dep diýen, a yanlı köynek giň köynek. Oversize da вот otur, tur, işle, da her näme hereket edesin gelse de sen şu hereket edilen постоянно owadan sen näme hereket edenin de şu Türkmen ýany köýnek
Sen o dene görkezdi. Наверное, ну, вот это вот esas şoldur da. Ну, в общем, Başga eşiklere görä rahatrak. başga eşiklere garanda rahat. Da rahat. Hem oğudun hem rahat. Ama siz giňrak tikýändiňizi görýän, gaty dar eşiklerken belki halamaýanym bolup bilersiňiz. Ну, мен вообще вот öňden şu türkmen eşigini giýetdim, постоянно giýetdim. Bäri kelenimde de näçe sen men, ну, как бы вот beter bir onyalı ýalykdan balyk giýip türkmen köýüne ötüp polo çili giýemokdy ýöne современleşdirip şu döwre laýyk, ýaşaýan ýerime laýyk современleşdirip giýetdim ýöne. Hakykatdan şu dyma balyk olam derdi вот современно onlarım, ну, как бы goýur giýýär. Soň bu nirning этот как бы Dizaýny eşigi. Dizayn menin diýen o aslında şu Türkmenistandan gelen, şu Türkmenistanda bolan. Şoň üçin, ну, как бы вот Siz aslında Ýewropa stillerini edip bilerdiňiz. Ýöne edeňiz ok. Ýewropaň eşikleri da. Мен добран вара любой стилем этим, потому что тикин ол мен основной вот элимдин hünäri şu tikin. Tikin diken oğlan özlerim bilýärler, что sen bir tikin, aňaroja bir tikin dikilýän bolsaň, любой eşigi dikilýän. Даже вот televizorda görýän dikseň öyle, suratny görýän dikseň öyle, özüňem, ну, как бы oýlap tapyp öz modelini, öz fasonuňa. Ýöne men tiken wagtym, men eşigim просто şunyaly model ili dizayn däl. Ol hukman kijijik bir destan. Men hukman şonda şu don, как бы türkmen don tikenimde de mishkavina. Şunyaly daşyna mishkavina, içine bolsa şeýle keteninden astar edip türkmen donny tikip, türkmen oğlanlar türkmen, ну, erkegiň donny tikip, soň şonda bir jurnalist sorag berende de näme üçin senin içinde yüpek mata, adaşyna prostoy mata tikipsiň dep. Soň menem, потому что, говорю, türkmen halkynda вот asla türkmen, ну, bizler görüp kiçilikden bilýän şol kakamam daşyndan prostoy. Ýöne içi şeýle bay, dünýä garaşy giň, şol maşgalasyna, ну, ihlas bilen hem okutjak, hem garajak, oğluna, gyzyna eýe durup, şu türkmen, ну, мужчина, türkmen adam, türkmen oğlan, menin, вот, например, men atam da, вот, şol don именно şolara başlanyp tikilen, потому что olar daşyndan ýönekeje görünse de, ýöne içleriniň baýlygy şunyň ýaly giň. Şoň üçin olar dünýäde deň bolmadak вот украшения, şaýsetler döretýärler. Boş ýazýarlar, aýdym ýazýarlar. Kino düşürýärler. Hemmesi bir-birilen baglanşykly gidýär, ýanky döredijlikde, sunwatda. Hemmesi bir-birinden alýarlar, täsirlenýärler. Meselem, ýazyjy kinodan täsirlenip bilýär, kinodan başga bir dörediji täsirlenip bilýär. Şoň esasynda başga dünýäler gurup bilýärler. Şoňa aýtjak bolýaňyz, men pikirimçe. Da, men şonu aýtjak bolýan. Men adymam bot aýnam,
66-njy ýylda dowulan hemme gyzlaryň ady aýnyp, damışda şu ýyl ekrana aýgytlardan diýip kino çykdy. Şonuň üçin. Şonuň üçin hawa şoň giraýnyasy artyk aýna diýip şoň üçin da synyp şu bizler действительно творческий hemme türkmenlerim творческий diýip düşünýän men özüm. Oy. Siz Orsetde ýaşaýaňyz, köç edildi Orset diýil ýa. Dokumentalny Rossiya Federasiýasy diýil ýa. Şo taýda türkmen olup ýa 29 ýyl bäri ýaşap bersiňiz, 30 ýyl as. Yo 20 ýyl. 20 ýyl. 20 ýyl, ha. Bagşlaň. 20 ýyl bäri ýaşap bersiňiz, Orsetde türkmen olup ýaşamak näme hil duýgy? No, Orsetde türkmen bolup ýaşamak gowy. Ýerde ýaşasaňam kim bolanynda da esasy zat sylaşy. Şu sylanyp ýaşasyň gelse, sen ilka özüň sylamaly. No, men o dünýä garaşym şonýaly. Men sylýar. Sen nähili türkmenler näle gowy halk, türkmenler näle ütkeş halk diýip men ähli tanışym. Şu men даже aýdylan berýärler soň maňa şu. Men türkmen gördüm. Men aýtdym, mende de türkmen tanışym bar. Sen ýaly şu sen özüň näle alyp barsaň, ilkinde seni gören adamym ahli sen halkyňam söýýär. Şoň üçin sylamaly, sylanýan. Şoň üçin Rossiýada hiçem eretden türkmen olup ýaşamak. Rossiýa uly milletli ýurt. Ahli milletin da представителleri bar. Men pikir etdim, aslında Rossiýanlaryň özleri türkmenler bardy. Beýik pikiriniň bardygyny men hakyky aýdyp biljekdi. Действительно, şu türkmen halkyny hem sylýarlar bärdi, özlerimiz hem bizler aslında şu gowy halkda. Awa. O ýerde dowulup önübesen türkmenlerem görensiňizdir. Köp ýyllar ýaşap berensiň. Da, köp bärdi da. Ýöne şu özlerimizden köp ýyldan bäri ýaşaýar. Şu даже Türkmenistandan gelen orslaram bir wagt göçkäýden orslaram özüne men Türkmenistan da şolaram ütkeşikde, şolaram şu Türkmenistandan alan как воспитание, sizlizligi, ýene de şu sylaşyga edil şu Türkmenistandan alqaýdan özleriň durmuşynda ýaşaýyşy, şu inatasyny sylaşy, hemme zat şu Türkmenistandan gelendir. Awa. Doğru. Menem 10 ýyl ozal Orsetde ýaşapdym, 1-2 ýyl. Awa. Ortada tanışmaly kenek. Awa. Men Sankt Peterburgda ýaşadym. Soň menem elbetde erwet zatlarym bar, durmuşda ýaşap öreňde, ýanky seni halamayanlarım var ýöne, öz töwerem gurup seni hormat goýanlar bilen elbetde ýaşap bolar diýip pikir edýän. Hasan Moskwada ýaşaýaňyz diýip bilýän, o taýlary hasy ütgeşigirek. O Sankt Peterburga görä adamlary. Goý. Durmuşda iň gymmatly zat näme siziň üçin? Siziň pikiriňizçe? No, iň gymmatly zat mening pikirimçe iň gymmatly zat men pikir etdim taryh. Iň gymmatly zat taryh. Mening pikirimçe her adam özüniň kiçik taryhyny ýazmaly. Öz nesil üçin, öz geljek nesil üçin. Mening şu geljek nesil özüniň
ata-babasynyň taryhyny bilse, öz geljegine uza gurmana aňsatmaly. Sen şu gün taryhyny ýaz, sen şu nädip taryhyny ýazsaň, sen uza oglysyň, senin ýazan taryhyňa uza geljegi alyp gitdi. Öz buduşysyny ýazyn. Men şonýandyr dikkat etdim. Может, ýalňyşdyrdyr, bilmedim. Yo, aslında sizin şu wagt gelýän işiňiz hem taryh bilen baglanşykly. Da, hakykatan, da. Siz soňa goşýaňyz sizinki bir taryh bolýar. Da. Ýöne men şoň üçin işleýän, öz etdiň işime gowut edesim gelýär. Men şunun ýaly şu aýdyşyň ýaly öz taryhymy gowut ýazasym gelýär, şoby meniň oglum gyzym ahtyk çoguluklarymam şu meniň şu gün ýazyp oturan taryhymy izine dowam eder. Awa, şu wagt gelýänmizden bir taryh, şeýle ýazgylar goýýas, adamlar görýärler, bilýärler. Belki 200 ýyl soň görerler, şunu bilemizok. Şunu ýaly adamlar bolupdyr zat diýip. Müşterileringizden alan gowy we erwet kommentariýalaryňyzy aýtyp bilersiňizmi? Oy, Döwran. Wot begenien bizler bara erwet kommentari ýazmýarlar. Diňe gowanýarys, gowdaýarys, degenýarys. Hasam şu türkmen ildeşlerimiz ýazanda men gaty begenýär. Şu ganatlanyp has gowy işlersiň gelýär, has ütkeşik zatlar döredesim gelýär. Поэтому вот Hudaýa şükür erwet kommentari alyp göremizok. Ýazmýarlar. Oy. Türkmenistanda fashion industry ýa-ni şol industryda işleýänler bilen baglanşyňyz barmy? Araklaş gurup bilýäňizmi? Yok. Häli ýok. Ýöne planymda bar. Men pikirdim häzir ýollar açylyp, bir şoň orunda men işlemekçi, потому что şu keteni zadym iberýärler Türkmenistandan. Bu hilne, bu edip, hukman baglanşyklyk hem bolmaly, hem işlemeli. Men pikirdim hälde ýaşlar bilen proýektimde bar. İşleşmek, nisip bolsa bot. Awa. Men geçen Goç ýigit diýip bir zat gördüm Instagramda. Bir hili hindilen stilinde türkmen nağışlaryny doka bir zatlar edýärler. Ýene başgalary şoň ýaly işler edip bör. Her hili özüçe edip bören watandaşlarymyz bar. Men begenýän içinde erwet zat diýjek bolamok. Şolar bilen bileleşip ýedilse wagtyň geçmegi bilen belki başga zatlar döräp biler geljekde. Ýa-ni siz aýtdym, belki kino filmler döredilip başlasa siz şolara tikseňiz diýip aýdypdym. Ýani niňe kino film bilen bilenem däl bu. Biziň toýlarymyz we toýlarymyzam şunya tikgenler ütgedýär. Siz seman şo taýda aýal gyýlan geyinişini şolar karar berýär diýen ýaly. Da, dogry aýtdym, dogry. Soň şeýle bileleşip geljek üçin has gowy döredip bolar diýip pikir edýän. Eger aragyňyz kurulsa, agzygyrlyk kurulsa. Ýene bara Döwran, şu günki programmadan soň men pikir etdim köp höwes bildirjek ýaşlar köp bolar. Menem с удовольствием kömek etjek, işleşjek. Şu aňyryjy meniň etdiň işimde bir höwes edip maňa ýazyp işlejek diýse, men elimden etjek, потому что действительно men öz işimi gowy süýen işimi. Bu ertirne begenip gözüm açýan, потому что süýgüli işim de
Aw. Поэтому я с удовольствием, да. Yine şu programmadan soň men pikirdim. Yine bir ýyldan sen bizlerden interview alsaň, уже men aýdarym sana döwran, ine bizler işleşek, näde giňeledi bäri. Hawa. Hawa. Näme Bizim için snimat etsenim. Hawa sözüňize ölüm bagşlaň. Bizim gyzlarymız köp tikinçilik bilen meşgullanýan. Köp gyzlar tikinçiligi bilýär ýöne siz şu wagt öz markaňy döretdiňiz, şo markalaşdyrýaňyz. Şol eýem ikinji adım. Ýani elbetde tikin hüner uly bir zat we şonu markalaşdyrma ýa başga bir zat. Belki şo markalaşdyrmakda käbir gyzlarymyz, aýal doganlarymyz ýa-da erkeklerim bolup biler. Bil şo adamy geçip bilen oklar. Belki sizden bir zat öwrenirler, belki şo arada başga bir gurunlar edersi bilemok. Bilmeýän zatlaryny size tejribeňizde paylaşyp biler, tas giňişleýin gurrun edip şo arada. Belki şonda durýanlarlar diýip pikir edýän. Да, я думаю, да. Да. Yine, ну, sen bilen sen pikiriňe goýdym, ну, поддерживаешь. На самом деле, men pikir etdim, что именно любой iş, näme iş edeninde de işine hemme höweslen, hemme bara goýtmady. Sen işini näçe goýtdym, şonça da adamlar üns berýärler. Уже вот sen etdiň işiň ýürekden, aňaryňdan senin etdiň вот, ну, стараться edinme. Gör вот sen tapsyňa men bilet. Вот Amerikada men şu Moskvada oturamyn, sen уже men işimi tapyp görüp, потому что sen göňüňe ýarandyrdy, sen maňa jaňa bir programmaňy çağırdın. Menem degendim. Поэтому, конечно, men şu oğlanlara, gyzlara tikine goýup, tikine etdiňlere действительно şu işinizi ediňler, потому что tikin ýaly bu iş barmyka men bilmedim. Ýene men вот şu ýaşymy ýaşap aýtjak bolýam, что tikinçilik bu zat, o hem öz dünýä garaşyň şu tikinde, hem men seni goýuryn diýip aýtmagam şu tikinde, tikin köýnegden, köýnek bilen tikin köýnek hemme adamy bezap bilýän. Erwedem edip bilýän da. No. Sen tikin köýnegden şol toýa giýilen köýnek ýa gowy bolýar, ýa-da erwed bolýar. Поэтому, конечно, tikinçilik bu hüner. Hawa. Aýna izbasar siziň markaňyz izbasar barada aýdyp berip bilersiňizmi? Da, Siziň familiýaňyzmy ýa başga bir zatmy? Min atamyň ady. No, kakam. Ha, ataň. Atam da. Min atamyň ady Izbasar. Annaýla Aýna Izbasarovna. Вообще men Izbasar diýmek, men şu näme üçin Aýna Izbasar diýip atam pahyrjyk ýoğlan, no, doglandy. Onuň atasy уже ýok elýär. Atasyny, ну, как бы вот şu atasy ýaly Avraýla, atasy ýaly düp tutarly, atasy ýaly gowy adam bolup ulalsyn diýip, men atamyň adyny Izbasar diýip goýýar. Şu atasynyň izini basyp, şu atasy gowy taryh ýazan bolan boldy. Goýan Adam etmek bilen baglanyşykly da basmak we şo çaýda izi goýmak. Izi goýmak, da. No. Şu meňem atamyň kakasy gowy iz goýan bolmaly. Şoň üçin ejeleri dowlanda şu atasy ýaly kakalar ýaly gowy adam bolup ýetişsin diýip adyny Izbasar goýupdyrlar. Menem şu atamyň ady diýip özümi şu Aýna Izbasar gyz diýip Aslında yok at bize. Buram has döredici ad ekeni. Izbasar. Türkmenlerde de görülmeyen ad. Ýöne şu
izbasar şu atasy al Avril olsun. Bu adam bolup yetiştin deyip şu izbasar dep koyupdyrlar da adyny. Goýum. Siz öz işiňizi hobi ýaly edýän ýaňyz, halaýan işim edýän şeýle turamda begenýän ýaňyz. Ve şu wagta çen edip gelýäňiz. Adamlar köpsi meselem başlan döwründen şu wagtky meselem başarnyga çen belli işler edýänçä ýykylýarlar, adamlar kynçylyk çekýärler. Soň siz şu wagtyň täm dowam edip bersiňiz. Şundaky sır näme siziň pikiriňizçe? Siz hem elbetde kynçylyklar çekensiňiz, belki şol iş giden ok diýip ay bor men başga işe geçeýin diýen ort bilersiňiz bilemok. Nähili boldy siz näde dowam edip bileňiz şol işe? Elbetde söýgü badyr ýöne başgaça nähili. Bu ören kyn sorak. Потому что bu soraň var hem gol sorak, hem men şu näde jogap berjegim bilemok. Я понимаю, вдохновение. Näde вот günde şudan atýar, men begenip durýan, потому что daňatdy, gün çykdy. Bilen şu tebigat näme döretdi men daş döwregimde. Şol zatlaryň hemmesi вдохновение. Akşam düşýär, edýän giýjäň rahat bolsun diýip rezim jaňatdy. Şolum men begentirýär, men уже вот galamym, kagazym, вот eskizi. Aytjana вот men günde işleyen, günde tikýän, men günde de bir zatdan вдохновляюсь. И sen şu wagt ikimiz gepleşýärmiz, men точно bilýän. Sehel wagtdan mende owadan bir komplekt dünýä iner, adyny da Döwran diýip goýaryn. Belki. Şu komplektiň ady Döwran из Kalifornии diýip. O üçin men aýtjak boldum. Bilemmi Döwran, вот şu gözüňi açyp berýän daş döwregine. Hemme zat бар, чтобы вот оваз, музыка, поэзия. Hemme zatdan вдохновляет etýär. Daş döwrem şu tebigat näme bereden bolsa, şol seni öňe sürýär, şol seni bürükmek için вдохновляет. Kynçylyklaryňyz bolmadymy? Meselem kyn döwrüňiz bolmadymy? Ya şu iş giden ok. Elbetde hala edýäňiz, söýýäňiz ýöne bir hili da kynçylyk günde de var. Kynçylyksız zat bolmaýar. Hemme zat kynçylyk. Özüňi şu bir zady döretjek bolsaň, bir zady çykarjak bolsaň, onda da hemme ýerde de kynçylyk bar. Ýöne sen şu kynçylygy näde garýan? Sen şu kynçylygy, "Oy, şula kyn eken" diýip garasaň, şu kynçylyk kyn bolup durýar. Ýöne men şu kynçylygy hukman ederin, başararyn men şu kynçylygy aňary süýşirerin diýen. Şu kynçylyk süýşer aňary. Sen kynçylyga garamal däldi, sen şu kynçylykdan soň boljak gözellige garamaly. Şu kynçylykdan soň boljak результат şoňa garamaly da. Поэтому kynçylyk bar. Etem özüň bilýän. Näde bolsaň, sehel zatdan kynçylyk ýöne sen şu kynçylygy goýdy garamaly. Kynçylyk kyndyk garamaly der. Men soranyň sebäbi meselem men özüm şunýaly eşik tikdim menem barladym belki 10 kilo dol
men t-shirt tikdim, öňüne özüm dizayn edýärdim Photoshop'da da hatda. O Vay, sattım am aha. 200-300 t-shirt sattım şeýle özüm dizayn edip. Soň 2 ýyl ozal sumka tikdim şeýle öz brandimi ýasadym. Sumka ýönekey aýallar üçin, gyzlar üçin. Da. Has modern. Soň ol işim gitmedi meselem. Aslında höwes edýän men sumka öz brandimi döredip ösüreýin. Dünýä ýüzüne satyp bileýin. Ýöne başarnykly bolmadym. Ýöne elbetde kem taraplarym bardyr. Ýöne höwesiň durýada şondan soradym. Belki men ýaly başga da adamlar bardyr. Soň sizden ilham alaly. Dogry etdiň, dogry. Sen wara şol sumka dikip şunem dikmeli. Ertede dikmeli. Bir unem dikmeli. Şun diken sumka dünküden go bolmaly. Ýöne ertedikçe sumka şunküden go bolmaly. Sen günde özüň bilen özüňden ökde çykmaly. Sen günde şunky edin sumkandan, işiňden, köýnüňden, dizayn, modeliňden ertekçiň has go bolmaly. Hukman şu bir zady sen has go edip günde gowlaşdyrýan, hukman tapýan öz pokupatelini. Hukman özüň klientin gelýäsiň. Ýöne sen işine yüz döndürmeli. Etdiğin işini hem go etmeli, hem höweslen, hem günd etmeli. Gazanjak mı? Sendin şu men gazanyn, men etdiň men işim go, men tiken köýnüklerim go, men özüm höweslen diýen. Men ýaly şunu höweslen diýjek adam bar. Hukman etmeli. Şu her adamyň rızkı var. Senin rızkını tapyň, ýöne sen şu rızkyny tarap, hukman şol ogurda ýöremeli. Потому что sen öz taryhyň ýazmaly, öz durmuşyňdan ýaşamaly. Потому что sen ýene biriniň durmuşy bilen ýaşa bilmeýän. Şuň sen go efir açyp, sen go programma döredip işläp otursaň, ýöne seniň durmuşyň bilen ýene bir ýaşa bilmeýän. Bu şu döwranda bolupdyr, mende de şol bolar diýip, ýene bir açanda da şol bolmaýar, потому что her adamyň özüniň durmuşy bar. Özüne ýazylan durmuşy, своя судьба. Sen tikindik, surat çek, kitap ýaz, owaz, näme dininde öz ýoluny tapjak bolmaly. Diňe öz ýoluň bilen ýöremeli. Sen şu sumka bilenmi? Näçe adam sumka tikýär. Hemme kimde de şoň ýaly kynçylygy bar. Maşyn syrt başlaýar. Kirmekim saňa bipildi dip tam otardy. Ýöne şu ahli maşyn süren adam sen ýaly başlaýar. Soň 2-3 ýyl geçenden soň şeýdi, men şunyalı maşyn sürmek aňsat diýip. Her kim öz ýoluny tapýar. Şoň üçin senim şu sumka tikmäne goýman, ýöne şu hukman tapardyň öz sumkaňy. Şu sumka döwranyň sumkasy diýip atalardy. Özüň pokupateliňem bolardy. Şu aýtdyna öz işini şuna mekkam ýapyşmaly da, bu şeýdip ýapyşmaly. Şu hemme kim yaman sen sumkaň diýende ýok, men sumkam go diýen. Действительно, sehel wagtdan indi sen sumkaňa ahli dünýä diňe döwran men sen sumkaň gerek maňa diýip. Men pikireten sen düşündiň, men aýtjak zadym. Düşündim. Her adam öz ýoluny tapmaly, öz ýolu bilen ýöremeli. Ýöne şu ýoluny tapmak kyn da, şol kynçylyga geçmeli, hukman geçmeli. Senin köýnüň, обязательно edilsen ki ýaly programma açy bilmezler, ýöne başga programma açyp öz ýoluny tapan oglan. Öz ýoluny tapmaly, Da.
Yan ovaz diýdiňiz bolyn, zat ýadyma düşdi. Siz Kakajan Recep'in klipini eşikleňiz geydi Hawa, öýdýän. Men şonu da. ýazyp aklymda galdy. Bileme kaçan ýöne şonu ýaly siziň eşikleňiz reklama görüpdim şeýle aşagynda. Hawa, da. Şu soňky çykan bir kliplerinde bolmaly. Men pikirimçe. Hawa. Da. Owa. Da, Kakajanam yaman talantly oglan. Şunuň ýaly olam öz işi bilen ýazýan şu owazlary, muzykasy, sözleri şonuň ýüreginde ýanyp duran ot Türkmenistanda otlanan. Diýem, olam şu wagt häzir Moskwada ýaşaýar ýöne şonuň ýüreginde de Türkmen oglanyň ýüregi Türkmenistanyň ody ýanyp dur. Bilýän, şoň üçin onuň ýazýan sözlerinde, şonuň owazynda, muzykasynda ot başyndan soňuna çeli söýgü bardy, toprak bardy. Ene ata benim bara говорен, действительно işiňir. Şunuň ýaly işle. Şu bir klip snimat edende eşiklerimizi etdik. Soň şu eşik çalşyp suwuň aşagynda ol oglan şunuň ýaly работоспособный. Şunuň ýaly işlerdi. Действительно göwüň gitdi. Şu çıkaryan klipleriniň onuň azaby, конечно. Ýene молодец. Mene beğenýän, действительно, что. Hawa Türkmen synwagynda uly baýlyk mukady pikir edýän. Men Mar şäherinde meňem özüm aýdym bilen meşgullanýan hobi görnüşinde. Mar şäherinde Kakajan Recep bilen tanışypdyk bir studiýada, Aleniň studiýasy diýip bir studiýa bar. Soň şo taýda tanışypdyk. Men onu ýaly okuýpladygyny bilemokdym. Men Şeýle да, окуйпла, очень, да. Şunuň ýaly starается. Mene вот şurda tanışdyk. Men bilemokdym Kakajana. Soň bir ýerde şu jaň edip klip düşürip oturs. Menim, конечно, men ulakan baht bilen berjek eşiklerime, конечно, и şonda tanışdyk, как раз съёмкада. Переживать edip şu bir yaman starался, ну, işeňir, işle, действительно işlerim, ýazarym. Sunaty berilen adam, berilen. И, конечно же, вот aýtjana şu ýüreginde Türkmen oglanyň ýüregi bar, şu. Şoň üçin gözüňe ysjym görünýär. Hawa. Goňas özüne de salam bolsun berden eger görýän bolsa. Да, конечно, обязательно beğenýändir, да. Ýene Marolanlar действительно gowy benim kurstaşlarym bar, Mardan. Gowy şu Pahtazat ýanymyzda da film. Men de Türkmenistandan, вот Moskva diňe şunuň ýaly, ну, как добраться, ну, воспоминания тёплые. Diňe şu beğenýän men Türkmenistandan diňe pikirimde diňe, ну, ýaşlyk beğenip вот Gowanmak. Gowanmak da, gowunlar. Dogry. Siziň işiňizde nähil tehnologiýalar ulanýaňyz? Почти что, ну, ulanmayan технологиям yok. Men hemme täze çıkan технологияларам ulanýam. Köne технологиялар, машина вышивка, ручная вышивка. Soň, ну, şu aňyroje täze техника, иглопробивные машинки. Вот hemme zadym ulanýam. Men şu печворк diýdi, gurak, например, şuldonam gara gurak технологиясам ulanýar. Köňeden gelen технологияларам ulanýan. Современный технологияларам ulanýan. Hiç adam aňyryk, вот içine украшение zat
hem texnologiýalaryň Gowy. amroju da. Meselem siz türkmen şekillerini ulanýaňyz, köýnekleňizde türkmen Gowy. renklerini ulanýaňyz. Bu ýöremen zat däl. Meselem belli renki goýýan, belli şekilleri goýýan hem türkmeni şo taýda tanadýar we türkmeniň şekilleri dünýä ýüzünde iň gymmat ýerlerde goýulýar. Seresek kinolarda da şon ýaly VIP roomlaram şon ýaly hemme ýerde bir hil biziň şekillerimiz iň gowy ýerde, iň gymmat ýerlerde goýulýar. Soň indi siz hem diýäňiz özüňiz şöyle döredýäňiz. Elbet türkmen şekillerine göre şo nädip edýäňiz meselem nähil bolýar şo meselem elbette köne zatlar, köne şekiller belli bize. Belki milyonlarça şekillerimiz var. Seresek da. Nesem şo taýda özüň goşýaňy, soň size nähil döreýär, şolardan seredýäňizde men şunu şalaja ütgedeýin şeýle özümde bir zat getireýin diýäňiz nähil bolýar. Men üçin gyzykly. Biz diňleýänler üçin gyzyklydyr diýip pikir edýän. Indi şekil döreden baktım, например, şekil döretdiğimde например, ina şunda. Ina şu Türkmeniň bagışynyň şekili. Изображение быка. Görünmek için перевод hazır. Öküzün şekili şu. Bagışta. Öküzün şekili. Indi şu da. Aha. И meniň şu wagtda indi şu bagışta başgaça görünýär. Ýöne şu şekil meniň özümiň şu öküzüň şekilini şeýdip garaş düşünüşim. Indi men şoňa şeýdip düşünýän, şeýdip garýan. Öküz ol hemem maşgallanyň mertlik diýmek isleýäňiz. Howa, plodorодие, yerin nämesi, как символ земли, да, вот. Şoň üçin вот indi bu ýeňinde men şunuň ýaly edip üýüň eýesi bula gyz şekili, bulam erkek şekili, bulam üýüň garyň boluşyda, garyň вот ortasyndan şu tüste çıkıp şu ocagyny yakan wagtynda şoňa diýjek boldum. Men her döredýän eşigimde bir kiçijik destanyň beremegi. Bu elkeşdesi. Gurak tikilen, gurak edip tikilen içinde mum pahtası var. Şu Moskvada giyip bolar ýaly yılıcık yöne sürülen üstte. Bäde düwleri var. Bula mene elkeşdesi и yapılıyor da вот на молнии. Вот. Gyzykly. Да, bizde, например, kava fikretlen çeýle gar ýagy, bir gar ýagy. Prям dyzyňa çeýle gar. Men fikretlen, düýe, näle Türkmenistanda şu düýeler karavan ýörep barýar. Men şonda düýäniň suratyny çekenimde şu bir düýe ýöne men öz düýäm bolýar da, как ýanky öküzüň şekili nagşdan elen ýöne men özümiň şu şekiller özüm men öz şekillerim gelýär da, как pikirmen. Men şolara ýokarda bir donda şondan getiräsin men görkezdim häzir. Şu kakajan dip don tikкен donumuz var.
O Oy. yo hava Her zat ilham berýär diýäňiz da. hava tak canım nämem aydym ýazypdyr. Şol aydymda özüne men mahtumlynyň şekili dur meniň gözüm öňünde diýip şu bir höwes bilen maňa aýdyp berdi-de. Men şol aydym ýazanymda özüme şu men mahtumly ýaly güýçli poet Goşky. goşgyda ýazýan ýaly bol gözüňi şuň ýaly men görýän diýip hawa öz şonuň birini gürrüňi bilen ine şunyň ýaly don no şu aýdyşyň ýaly bula täze çykan Belarusydan gelen mata a bulam türkmeniň meketine iş munyň arkasynda вот такой шуnyň ýaly изображение a bulam ine şol çykýan owas şol çykýan goşgy вот poet Gowy. Oy. Emmesi gyzykly. Her edýän işiňizde bir tapawutda bir hekaýasy bar. Да, Дуран, да, это правда. Вот. Мен пикиретим, что hem adamlarım menýaly öz işine, meni mekkem yapışıp öz işini goýup, goýsyn etjek bolup çalışýandyrlar diýip. Ну, по крайней мере, вот ýaşlarym, хочу сказать, что вот şonýaly işlemeli. Etdiň işini gowy etmeli. И geljek gowy. Okuwçylaryňyz barmy? Yok. Okuwçy almak isleýän gel. Yok. Okuwçy ne her ustadyň bir şäregi bolýar diýilýär da. Siz okuwçy edinmek isleýäňizmi? Geljekde men ýetişdirmek isleýäňizmi? Şoň ýaly planyňyz barmy geljekde? Men de okuwçy men okuwçy okutmana özüme ulakan baht duýarym. No, şo egerde maňa men seniň okuwçyň boljak diýip gelse men gaty berenerim. Şu men hünärimi gowy, men etdiň işime gowy etip men sen okuwçyň boljak diýen adamym men no begenip garşy alarym. No, Gowy. hakykatdanam da. Men höwes edýän has köpelsin şuň ýaly eşik tikýänler her sit göşejek. Bir hili tagamda bir zatlar getirsin. Bizem şonu geýeli. Meselem men aýdym döretip başladym. Belki ingilisçe döretjek. Ýöne şu ingilisçe aýdymymda türkmen eşigini geýeň. Şon ýaly zatlar bolup bilýär da, soň adamam daşar ýurtda ka özüni ýitiresi gelen ok. Nesem şon ýaly, menem şon ýaly türkmenlerimiz bilen tanışasym bilýän, şolary tanadasym bilýän, hem tanasym bilýän we şolar birelikde iş etsin isleýän. Bu bilimde, sungatda, hemme işde. Şo höwes bilen ýaşap görn. Soň belki olaram. Hökman bolar. Siz biziň watandaşlarymyza aýtmak isleýän sözleriňiz barmy? Ýaşlara, ýaşullara. No, men aýdasym elende ýaşlara hem edin, no, şu höwesi bar işine eýçilik etmeli. Bir işi höwesi bar bolsa, şol işte işlemeni arzu edip, şol işte işlemeklerini rekomenduýar. Maslahat berýän da. Şol işte, şol gowuryn işinde işlemeni maslahat berýän. Egerde azraçyk bilimi ýetmeýän bolsa, hukman şol işi öwrenmeli.
okumalı, bilmeli, eline almalı. Şonda dünya şunun ýaly begentirer, günde begenti yaşarlar. Men ähli Türkmenistanda yaşayan ildişlerimden, daşary ýurtda yaşayanlara hemmesine Taňry ýalkasyny bersin diýip. Olaryň hemmesine baht arzu etýän. Şu programmamyzy görüp oturan üçin men minnetdar. Men pikir etdim işte bizlere goldarlar. Hawa. Ýagşy niyet ýarym döwlet diýil ýa. Biziň ýamanlygymyz ýok, bir-birimizi gollamak, bir-birimize ýol görkezmek, elimizden gelse kömek edip bilmek, her kim şol ýaly durmuşymyz var diýip pikir edýän, täsin o da adamlary az şol ýalyrak bolýar diýip pikir edýän. Diňesin o da adamlar da elbetde. Men köp sawalsyny aýtmak isleýän, belki geljekde de daha ders siz has detally içine girip nähili meselem şol işe başlap bolar diýip programa edip bilerse eger wagtyňyz bolsa bilemok. С удовольствием, да. Hawa. Köp sag bolun wagtyňyz üçin. Döwran da. Saňa da ulakan Taňry ýalkasyny çagyranyň üçin seň programmaň güllesin. Programmaňda go adamlar çykyş etsin. Sen edip oturan işiň şeýle go. Taňry ýalkasyny, spasiba. Köp sag bolun. Sag bolun. Minnetdar.